110-njy jelese Tefsiri Kurandan we 27-nji jelese Sure Aly Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Dersimiz Sure Aly Imrandan 31-nji aýat, 32-nji aýatda. Şondan geçilmän durdum. Ta ki Arada geldi. Onuň şo tada dige ders galdy. Geçilmän duranyň illeti näme? Şu tada Allah tebarek we taalanyň bir gaýdy külli aýdan zady bar. Şoň hakynda-da alty jelesede gürrüň berdim. Mowzuk beter möhüm bolansoň, şoň üstüne alty jelese gürrüň berdim. Indi nesip bolsa bu gije dige dersiň edamasyny berjek. Gürrüň şol Allah tebarek we taalany men gawarýan diýip iddia etmekligiň üstündedi. Sebebi nuzulyny owal dersde geçdi ki, şo Pygamber aleyhisselam wagtynda muhtelif adamlar bar Allah Taalany kabul etýärler. Ýehudiler Allah Taalany kabul etýär. Şu wagtda şeýle. Mesihiler Allah Taalany kabul etýärler. Şu wagtky mesihiler-de şeýle. Muşrikany Mekke bar, muşrikler. Olar Allah tebarek we teala kabul etýärler. Şu wagtda şeýle. Şu wagt näme kim Hindustanyň sygra ybadat edip mabut sunup berdi, şol Allah Taala bilýärler. Belki şola Hudaý Taala kabul edensoň şirk getiripdirler da. Muşrik diýenleri Hudaý Taala kabul etýär. Şo Hudaý Taalaň kabul edip barşyna dogry ýoly ýitirip, öz ýanyndan özi Hudaýa ýakynlajak diýip bir tutan ýollary şo. Ozal bulaň her gaýsynda iddiasy bar ki biz Allah Taalaň gawur diýýäs diýip. Her gaýsy iddiasy bar. Wa qalatil yahudu wan nasara ýehudiler aýtdylar, mesihiler-de aýtdylar, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu biz Allah Taalanyň oglan uşagynyň menzeletinde, şonuň dostlarynyň hökmünde biz diýipdir. Şeýle iddialar bar. Hudaý Taala bizi Beter gawy bolýar diýipdirler, biz Hudaý Tagalaň has bendeleri diýdiler diýýär. Iddia bar-da. O tarapdan muşrikany Mekke bar. Olar-da butperestlik etýärler. Muhtelif butlary bar. Mekge-i Mükerremäň içinde-de tagryban 300 den eýläk dagy but salyp goýupdyrlar. Siziň maksadyňyz näme? Mä na'buduhum illa biz şu butlara ybadat etmeýäris, illa meger şundan çirim. Liýukarribuna ilallah, bizi Allatagala ýakynlatsyn, zulfä aňrybaş ýakynlyk. Olaň-da maksady Hudaýmyş, ýöne bu däl Hudaýa duşman bolsunlar. Ozam Allah tebarek we taala şu tada bir düzgün aýdypdyr. Sebebi nuzuly şol. Şu aýaty geçdada 31-nji aýat bolupdy. Sure-i Aly Imrandan Allah tebarek we taala bir kaida aýdypdyr ki, Aga, siz eger Hudaý Taalany gawarýan bolsaňyz, siz onda şeýtmeli. Şeýtseňiz men sizi kabul etýän, şeýtmeseňiz kabul bolmaýan. Aýa şeý, Kul in kuntum tuhibbunallah, aýt eý Muhammedi Mustafa şu ummatyňa, şol pygamberimiziň iki däne ummaty bar. Şol pygamberimiz Allah tebarek we taala inni resulullahi ileýkum jemi'a. Hemme ynsyjyna mebus bolan pygamber. Ynsyjynyň pygambary biz, pygamber biziň pygamberimiz ynsyjynyň pygambary. Şo ýehudileň-de pygambary, mesihileň-de pygambary. Ýöne ummata dawat bar, ummata ijabat bar. Pygamberimiz gelip dawat beripdir, kabul edenlere ummata ijabat bolupdyrlar, kabul eden ummaty bolupdyrlar. Olar hem kabul etmändir, olar näme ummata dawat diýilýär. O zaman Allah tebarek we taalanyň pygamberi Pygamber aleýhissalam şi aýat bilen elam etýär. Aýt, elam etýär. Öz tarapyndan däl, Hudaý Tagalaň tarapyndan aýt. Kul aýt eý Muhammed Mustafa in kuntum eger siz bolýan bolsaňyz tuhibbunallah Allah Tagalaň gawarýan bolsaňyz näme etmeli? Fettebi'uni aýt şolara meni Muhammed Mustafa aleýhissalamyň yzyna düşsünler. Ittibai Muhammed Mustafa aleýhissalamyňda Hudaý Taalanyň goýan şerti bar. O zaman näme çekýär Allah? Yuhibbukumullah. Şoňa iddialary bar biz Allah Taala gawy bolýas diýip, Allah Taala hem in kuntum tuhibbunallah. Eger Allah Taala gawy bolýan bolsaňyz, pes onda siz pygamberiň yzyna düşüň. Aýt şolara meni Muhammed Mustafa aleýhissalamyň yzyna düşüň. Ondan näme boljak? Yuhbibukumullah, Allah Taala sizi gowy görjek. We ýagfir lekum zunubakum, günäleriňizi bagyşlajak. Wallahu gafurur rahim, Allah Taala bagyşanda mähriban. Ýani wede dört jamaat müşrik şo zamanynda. Awal başda naýbaşy musulmanlar iddiasy Allah Taala gowy görýär diýip, o tarapdan ýahudiler, o tarapdan mesihiler, o tarapdan müşrikan Mekke, şolaryň üçüsiniň iddiasy kabul bolmapdyr. Onsoň arada bir däne maşynyň yzynda, belki ýok, bir dost oglan bir kep aýtdy, beter owadan kep, men bir maşynyň yzynda okydym diýdi. Ki heli ha Huda ra kabul dara, meni Huda dara kabul nedara diýdi. Nagada adamlar bar, Hudaý Taala kabul etýär, ýa Hudaý Taala kabul edenak diýýär. Aý biz-de Hudaýa ynanýas. Mundan çöle çykmaýar bize. Hudaýa ynanmaklyk iman däl. Belki Hudaý Taala iman, Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir wel kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wel ba'ti ba'dal mawt şu ýedi zada-da Allah Taala bilen pygamberiň aýtýan jüresine ynanmaly. Öz aýtýan jüreňe ynanmaly däl diýýär. Kyýamata imanym bar diýip ertir gün türkmenleň ýalak o dünýä baraňda el aýak hemme zat men beýtdim men şeýtdim diýip keplejek diýip aýtýar diýýär türkmenler. Hop, gaş diýe inkar etjek diýip aýtýar diýýär. Ýok, men zat göremak diýip aýtjak diýýär. Bu boş gürrüň da ýani boş gürrüň. Kyýamata imanym bar diýip Hudaý Taala ýalan maglamaşy. Şerigata ýalan maglamaşy. Mowzudan çykmaýlarsam, aýtjak bolýanym şu bir gaede, şu jelesede şu alty jelesiniň hakynda men gürrüň berdim, dersin çalyp oturaýly, şi iňki möhüm terim mesele musulmançylykda we-de Pygamber Hudaýsalam özi aýdypdyr, Ýahudylar 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Setefteliku ummeti diýipdir, meň ummatym diýipdir, musulman 73 bölek ýaly. Şu ýetmişiň, 73-iň içinde haýsy makbul? Fettebi'uni, ittibai Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemde şonda makbulyýet bar. Şonda sahabalar gaýgyryp sorapdyr, ýa Resulallah 73 bölek boljak bolsa, ýagny 73 jemaat bar musulman, hemmesinde metjit bar, jumga bar, jemaat bar, selleli, sakgally ulamalar bar, dinden diýende gürrüň berip durlar. Haja gitýänler hemme 73 bölek aldy. Olam kabul edenak, olam kabul edenak, olam kabul edenak, ho, wes weýrançylyk. Şulaň içinde sahabalar, Ýa Resulallah, haýsy hak diýip soralanda, Pygamber sallallahu diýýär, Ellezine hum ma ana aleýhi we ashabi. Ol bir jemaat ki men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Men diýýän ehli sünnet, ýaran diýende wel jemaat, ehli sünnet wel jemaate hakyky bolmady gürrüň bar ýerde bilýäňmi? Ehli sünnet wel jemaat bolmaly. Ýekeje ýol şo ýol ýaly. Men geçen gürrüňleri ýene yzarlap öwrüläp aýdasym gelýär. Ki hop, ine kim şu mantagy türkmen saran göze. Hemme ähli sünnet we jemaat diýeden. Hemme hanefi mezhep men diýe. Amyl bolmaly. Amal etýän bolmaly, amal etýänler gözlemeli. Allah tebarek we taala özi de şony meýar garar beripdir. 119-njy aýat sure Tawban barda oky. Ýa eýýuhellezine amenu her ahun kabul etme agajan. Sadaja gürrüň. Men bolaýyn her kim bolsun. Ehtiramyny saklaň, edebini saklaň, hormatyny saklaň. Näme bolsa pygambaryň donuna giripdir, meňzeşle ýäni. Ýöne kim bize baş, kim bize rahnama, hawa, kim bize ýol kökezýän? Allah Taala belli edipdir ýäni. Çyzyk çekildi. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar ittakullah özüňiz Allahdan gorkuň. Haýsy bir jemaat bilen hemrah bolmaly, kim bilen ýoldaş bolmaly, kimiň yzyna düşmeli, kim bilen bile bolmaly, kim bilen arka durmaly, kim bilen ýoldaş bolmaly, kim bilen bileleş bolmaly, we kunu ma'as sadikin diýýär Allah Tagala. Sadyklar bilen boluň diýýär. Ýagny ähli emel, aýtýan keplerine amal etýänler bolsun diýip Hudaý Tagala şolar bilen bol diýipdir-de, her kim bolsun amaly gözlemeli. Amaly Kurany sünnete mutabykmy ýa mutabyk dälmi? Hanefi mezhebe görä mi ýa dälmi? Däl bolsa Salam aleýkum we aleýkum esselam. Maňa saňa o baş bolup başarmaýar. Şony şohy görüň däl, o tada ertir kyýamatyň ulakan dawanyň biri näme bilýäňmi? Ulakan dawanyň biri jähennemde dawa bar, ki gümrah edenler bar, gümrah bolanlar bar. Dawalaşýarlar, uruşýarlar, sen etdiň de sen etdiň bilýäňmi? O tada diýip bize peýda ýok, goňşy daýym sözüniň gysgasy, geçeli diýersiňiz-ä. Şo muň hakyna ol geçen jelesede kän gürrüň berdim dämi? Öwrülemejek bolýan, şi iňki möhüm zat, eger Hudaý Tagalaň muhabbeti bizde bolsa, ki hemme zatdan beter şony gowy görmelidir, hemme nygmat şondan, Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşmeli. Ittibai sünnet da. Ittibai sünnet. Indi Hudaý tebarek we taala pygamberimizi şu dersi Ahzabda dersimiz siratdan Allah tebarek we taala Kuranda şu taala sure Ahzabda Laqad kana lekum fi rasulillahi uswatun hasene diýipdir da. Şony türkmençe terjime edip bolanok ony. Laqad kana lekum türkmençe terjime edip bolmaýar. Lam lama kasam täkit 100% diýdigi. Kat o da täkidiň biri. Ýani 100% diýdigi. Kana diýeni katdan soň kana gelse hemişe ta kyýamat çenli diýdigi. Ýa bolsa fi Resulillah jar mejrur diýip bir gürrüň bar, ýene täkidiň gürrüňi. Ýani 400 barabarda Hudaý Taala tutupdyr ha. 100% diýmepdir Hudaý Taala. Pygambere size olgu bar, pygamberiň size görelde, siz pygamberiň ýüzüne düşmeli. Ýok, 100% diýmepdir. 200 de diýmepdir, 300 de diýmepdir, 400 de aýdypdyr Hudaý Taala. O türkmençe muny mana aýdyp bolanok. O zaman geň zat Allah tebarek we taala Rabbimiz şu pygamber size görelde diýip 400 barabar aýdyp aýdan kefini nirde aýtsa o bilýäňmi? Jengi Ahzabyň dogry aýalaryň ortasynda aýdypdyr. Jeňiň içinde aýdypdyr ýa. Şo kynçylyklaryň içinde, dawalaryň içinde pygamber bize olgu bilýäň. Şu türkmen sara bilýän ne diýanatdan ösmeýär. Ne ösmeýär? Ne Horasan ösüpdir? Ne Belüsistan ösüpdir? Ne nadir ýerde kafirler musulman bolýar. Ne Türkmenistanda ösmeýär bilýär musun? Gürrüň nirede? Näme üçin ösmeýär? Gürrüň o-da her pygamber eke pygamber bolup ketdi. Pygamberler hiç gaýsy dawadan çem gelen zady ýok. Emma pygamber hem ýok ki dawasyz giden bolsun. Hiç bir pygamber dawadan çem gelmepdir. We hiç bir pygamber dawasyz da gitmepdir. Oson Ýani o-da Diýanet Türkmenistanda ösmeýänleriň elletişi. Bir bar içerden ýykylmak, bir bar daşardan ýykylmak. Biz näme etjek bolýarys biz türkmen ulamalar içerden ýykylsak ýykylýak ýykylmana razy, daşardan ýykylmajak bolýarys. Içerden ýykylanymyza razy bolugly, daşardan ýykylmajak bolýarys. Hudaý Taala-da içeriňde abat eden-ä bolsam, daşaryňda abat eden-ä bolsam. Düşündirip berin aýtýan kelimi. Bir bar içerden ýykylmak, bir bar daşardan ýykylmak. Daşardan ýykylmak näme, içerden ýykylmak näme? Pygamber hadysynda aýtýar we-de, Men iltemese ridan nas. Her kim adamlaň razyçylygyny gözlese. Bi sahatilla, Allah Taala narza edip. Şerigat defeläp adamlary razy etjek bolýar diýýär-de. O-da näme etdi o-da? Içerden ýykyldy, şerigaty döwdi, daşaryny saklajak bolýar. Men iltemese ridan nas. Adamlaň razyçylygyny gözleýär. Adamlaň ýüzüni gadyrly, adamlaň göwnüni görgüli. Adamlardan takdebe şantama, daşardan ýykylmajak bolýar. Men iltemese rydan nas. Her kim adamlaň razyçylygyny gözlese, bisakatilla şerigat defeläp, Pygamberimiz näme diýýär? Sahitallahu aleýh. Şul adam ýeke içerden ýykyldy, Hudaý seniň razyçylygyňy äp berdi-dä içerden. Hudaý razy bolsun diýip duran bolmady. Gözi töwerekde. Näme diýip Pygamberimiz sahytallahu aleýh, Allah Tagala şu adamdan, şu adamdan naraza bolar diýipdir. Onsoň näme etjek ýaly, daşaryny saklajak boldy, we eskata aleýh men ardahu fi sakati. Hä, razy etjek bolanlaň bar, olar naraza eder diýipdir Hudaý Tagala. O-da içerden ýykyldy, daşaryny saklajak boldy. Hudaý Tagala näme etdi? Öz-ä naraza, içeriň kabap bolmaýar, daşaryny ýykyp goýberdi. Biz türkmen ahunlar etdik da biz şu wagt. Biz türkmen ahunlar näme etdik? Milletiň göwnüni görjek bolup şerigat depelendi. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, ämin, kabul bolsun. Äkiz bolsa haram halal. Ha, mährem, namährem ýene bir zat. Şu gara şu göwnüni görjek halkyň. Daşardan ýykylmajak boldy, içerden ýykyldyk. Näme etdi Hudaý Taala? Içerini ýykdy, daşaryny ýykdy. Ýykyldym ýykylanam şu wagt. 45 ýyl mundan ozal türkmenler näme diýerdi? Ahun Alla bar diýerdi. Indi näme diýerler? Ahun dogrudanam diýerler. Diýerler diýerler. Kim etdi? Hudaý etdi. Kim aýtýar? Pygamberimiz aýtýar. Men iltemese ridan nas, adamlaryň razyçylygyny ödäp, şerigat depelesen, Allah Taala narda razy etjek bolan Hudaý Taala narda eder diýipdir. Ýok, eger bileli, we men iltemese rizallah, bir adam Alla Taala razy bolsa bolsun diýýär. Bi sakatin nefs adamlar işme narda bolsa bolsun diýipdir. We de etşerden ýykylmana razy däl ha. Imany defelejekge. Şerigat defelejekge. We men iltemese rizallah. Allah razy bolsa bolýar diýýär. Bi sakatin nefs adamlar narda bolsa bolsun diýipdir. Gelmese gelmesin diýipdir da. Yzyma düşmese düşmesin diýipdir. Ýamanlasa ýamanlasyn diýipdir. Töweregini ýykdy hany. Pygamber näme diýýär? Radiyallahu anhu. Allah Taala şu alymdan, şu adamdan razy bolar diýipdir. Başa näme çek Allah? Wa arda anhu. O narda edenleň bar, Hudaý Taala razy etjek diýipdir. Hatta yezinehu diýýär. Ha. Wa yezine fi'lehu. Bolup ýörşüni kebne gudalajak diýýär. Onsoň şi türkmen il aramyzda diýanatyň ösmeýänligiň elleti Ýo nagadar metjit bar. Türkmen şöhäň özüne segsenden bäş metjit bar. Nagadar jelesat siret bar. Tefsir bar. Gürrüň bar. Nagat gürrüň kän. Emma diýanat ösýärmi ösmeýär. Näme diýip? Hudaý tala ösdürmeli la muny. Ve men nasru illa min indillahil azizil hakim. Nusret fal Hudaý tala tarapyndan. Şu hedaýat etmeli. Hedaýata sebäp boljak bolsaň näme şu ýaňky gürrüň? Töweregiň ýykylanyna razy bolup, içerden ýykyljakka Alla razy bolsun diýip duran tapmak beter kyn bolar. Şo taýdan diýanet ösenak, aýdan kemini ýer kesenak. Emma Horasanda näme ösüpdir? Suw aýarda palçyk bar, oňa gürrüň ýok ýaly. Her ýerde gawulykda-da bar, telekelikde-de bar. Medine Münewwerede-de munafyk barmyş ýaly. Pygamber muallem, sahabalar-da şägirt, emma Bolar bolmaz adamlar gapdalda barmyş diýýär. Wa min ehlil medineti maradu alen nifaq. Ehli Medinede nagadar Hudaý Taala munafykçylyk bilen adat edildi diýýär. Asam türkmenile diýanatyň ösmeýäniniň elleti şo. Ýani töweregini ýykmajak bolýar, içerini saklajak bolýar. Näme? Töweregini ýykmajak bolýar, Hudaý Taala narza edip, Onsoň şo taýdan-da Hudaý Taala bizlerden iş alanak, işi öwe sürenak. Bir Alla razy bolsun diýip durup bolsa, bäş ýyl bolar, on ýyl bolar, on bäş ýyl bolar, 20 ýyl bolar, Hudaý Taalaň wädesi bar, Hudaý Taala dogrulajak şuny. Mysal beraýyn, ýaňky Muhammet Umar rahmetullahi aleýhi bar, Talybanyň başlygy. Talybanyň başlygy. O Talyban, Talyban nagadar ýamanladylar, he? Görýäňä sen şu wagt. Şeýle bir adamçylyk, şeýle bir musulmançylyk görkezildi, dünýe agzy açyk galardy. Ol emniyetiki o tada bar, türkmenler bar-da şo men tanyşda şolar bilen, şägirtler bar türkmenlerden, ussatlar bar, habarlaşýan-da, türkmenler bar özde. Amma Allahun diýýär, ol diýýär öý başynda diýýär, üç-dört tane it bardy diýýär gapymyzda diýýär. Talyban gelen bäri itleň hemmesi ýok bolup gitdi diýýär. O dagda dümende it bolmasa diýýär, it ýok diýýär. Näme diýip, indi ogry ýok diýýär. A ol diýýär üç-dört tane her gapyda it bardy diýýär. Şolar näme etdiler bilýäňmi? Näme Hudaý Taala şolara hökümet berdi? Hudaý Taala hökümeti yslamy her bir adama bermeýär. Bir adamlar eke wagan elekden geçmeli. Näme boldy? Musulman, şeýle türkmen oglady külli Afganistanyň doganlarymyz töwerekden mujahidler bar, rus bilen uruşdylar. Orslar bilen uruşdylar. Nahaýatanda şikesli berdiler. Soňam jengi dahyly boldy. Jengi dahyly boldy, gaty içer ýagdaýlary gaty marmyk boldy. Her kim men men diýmän durdy. Muhammet Omar rahmetullahi aleý şo tada aýaga galyp, belli-belli sanly mollalar bilen gel gel Afganystanyň köpüsini alan kirdiler, guruhy bename Talyban dörediler. Talyp diýen molla diýdigi, başga bir zat däl. Ozal yzyndan Amerika we NATO külle şolar kafirler 21 keşwer dagy bolup Bu tak indi hemle etjek bolýarlar Afganystana. Bir şert goýdular şolar. Zahyran sadaja şert. Ýöne eger şolar şo şerti, şolaň aýtýanyny eden bolsalar, içerden ýykylýardylar, Hudaý Tagala-da daşaryny şolara bermeýärdi. Emma olar razy bolmadylar içerden ýykylmana, daşarymy dargasa dargasyn, içerde biz gaýym durjak, Hudaýa dogry durjak diýip bar ahym, Şolar dogry durdular. Näme etse gowy bilýän kafirler. Kafirler bilýänler Hudaý Tagala kim nusret etýä etmeýänini. Bir çeden pişnat berdiler. Sadaja. Näme? Bin Ladeni bize ber, ýogsam hemle etjek diýdiler. Külli Afganystana 21 keşwer bolup şol top tankly hemme zatlar bilen dopuljakly geljekli ha. Ýöne birçe nefer ber diýdiler. Eger şu bir nefer bermeseň näme? Sen näçe müň nefer öljegi belli däl. Nagadar ýer, ýurduň, zadyň dargajagy belli däl. Hä sen hökümet elden gitjek da. Hökümete Talyban nabut boljak ýani. Bir nefer bermeli. Muhammet Omar diýipdir, men dogan satyp başarmaýan diýipdir. Mujahid bolup gel diýipdir, musulman dogan diýipdir. Men şuny nämäň hakyna bermeli? Şerigatda höküm ýok. Şoň kafir bizi üstüne döküljek bolýa. Bir musulmany kafiriň eline bermeli diýen gürrüň ýok. Men bermeýän diýipdir. Bu külli ummet yslamy welwele düşýär gardaş. Bir neferi bermesek muň ýerine on müň nefer öljek. Şo hylap däl-a. Näme diýeli ha näme diýeli Pakistanyň özünden 300 alym bolup Maşynly zatly gelýänler Afganystana. Mufti Zerbeli han rahmetullahi başa ula holla gelýärler. Muhammed Omar rahmetullahi ýanyna gelýärler. Näme? Ha, şu bir nefer ber sen. Bir nefer bermeseň, bular dokunjak bolup durlar. Olar-da öňünde durup boljak däl. Biziň hem-de bolsa kilaş bar. Olar közüň göz goýlançylyk. Ony delil aýdyň diýipdir. Näme deliliňiz bar? Mufti Zebri han rahmetullahi aleý şonda aýdypdyr ki, şeýle şeýle sulh Hudeýbiýe boldy. Sulh Hudeýbiýede şu adam bar, Ebu Jenjel bar, Ebu Nesir bar. Ol hem musulman bolupdy, gelende pygamber pygamber şol kafirler berip goýberdi. Onda pygamber o taýda ähdi peýman baglaşyldy. Her kim musulman bolup Mekgä gelse, şony yzyna ibermeli. Ol da ähdi peýmandan musulman boldy, ähdi peýmana görä berip goýberdi. Hany biziň ähdi peýmanymyz ýok diýdi. Delil barmy? Delil ýok. Bermedi diýip. Birçe nefer bermedi, hökümetinlerini elinden berdiler, 20 ýylda elinden berdiler. Baý üstüne dokuldylar. Ahyrda Hudaý Taala näme etdi? On bir gün içinde hökümet berdi dämi? Gürrüň ştada, kafirler şuny bilýänler, eger biz mal, makam, mensep, ryýasat, hökümetden çürim şerigatyň haýsy bir hökmüni depelesek, Hudaý Tagalaň nusreti ýok o zaman, mededi ýok, kömegi ýok, wessalam bolýar o zaman. Wessalam bolýar. Emma olar şony o kafirler-de şony düşünýärler, bu musulmanlar-da şony düşünipdirler. Hudaýa dogry durmaly diýip durlar-da. Hökümet Allah Tagalaň elinde, Hudaýa dogry durmaly. Şol içerden ýykylmajak bolup, daşardan ýykylsa ýykylsyn diýip razy bolup durlar. O-da Hudaý Tagalaň işini 20 ýyl soňra hökümet berdi. Biziň türkmen il-aramyzda şol daşardan ýykylmana teýýar ýok. Daşaryny saklajak bolýarlar-da. Hajy onda ýykyldylarmy? 20 ýyl mundan uçak ýykdylar he bular. Hawa-da 20 ýyl şodan ýykdylar Afganystany. Afganistan 20 ýyl kafirler elindedi. Fesady ýaýradyr bilen ýaýratdylar. Ýa aslan mylly myzyr etdiler. Emma o mujahidler de mujahid bolup durdular. Emma Hudaý Taala soran näme etdi? Içerden ýykylmana teýýar bolmadyk musulmanlary daşaryny abat etdi, içerini abat etdi. Emma türkmen sährada näme bolup, biz daşaryny ýykmajak bolup, içerden dogrulajak bolýar. Bolmaýar. Bolmanda barýar-a görýäňiz. Bolmaýanyň indi şo. O-da pygamberimizi Bir Hudaýa sygynmaly diýip şol kafirleriň arasynda, muşrikleriň arasynda näçe ýyl daşaryny ýykdy? On üç ýyl daşaryny ýykdy. 13 ýyl bilýäňmi? Sadaja bir Hudaýa sygynmaly, o taýda bir edafa namazyň günüň ýok, edafa zadyň günüň ýok ha. Sadaja bir Hudaýa sygynmaly diýip, näme-de bolsa duşman etdi-de töweregini. 13 ýyllap barahym ahyrda Hudaý tarap öde hejret etdirdi, soňra Hudaý tarap hökümet berdi dämi? Biziň türkmen il aramyzda şi mesiri giden ýok. Şi mesiri giden ýok. Şi mesiriň yzynda netije bar. O mesire görnüp dur özi görýäň aslynda. Nädip ösmeýär şo? Hüjrelerimiz görde boşap barýar. Aslynda hüjre, sen şo hüjre, hüjreň bir resalaty bar-da. Hüjreň bir jaman gabana etmeli işi bar. Resalatyň reddi biten ahyry. Resalat da ki adamlaň dindar bolmaklygyna, hejaply bolmaklygyna, ýok agajan, hüjre diýip duranymyz, hiç hüjräň içindäki on ýyl okaýan mollany adam edip bilenok. Näme diýip? Ýaňky gürrüň. Mugtada mollaň biri bardy-da. Amanlahun diýýär, üç aýlap diýýär, hüjrede nahar diýmedik, şam diýmedik diýýär. Näme idiň onda diýýär. Gyrky ýüzi. Gündiz onda, şa gije onda. Gyrky ýüzi aý ýyl. Şol üç aý aýlanyp beripdirler-ha. Aslynda külli molla-da diýýär, derbes. Nahar-da ýok, şam-da ýok hüjreden. Lap aýlanyp gelip berler. Haram ýa haram hökmünde ämin kabul bolsun, ämin kabul bolsun. Şu molladan näme döremeli o zaman? He, näme döremeli şundan? Oňa şeýtýär ki, ine hüjräň ili tap-takyraýar diýýär, bilýäňmi? Şo meselede gynansak-da, türkmen ili arasynda giden ýok. Allah Taala näme diýýär o-da? Ve la terkenû, meýil etmäň, ilellezine zalemû, zalymlardan ýaňa, muhtelif zalym bar. Bir ulakan zalymyň biri näme? Ylmyna amal edenok. Pygamber aleyhisselam bir wagtda sahabalaryň birini bir ýerik iberýär, bar falan gowma Eş'ari diýen gowum bar, şolara bize tebliğ et diýýär-de. Onuň sahaby gitýär, dinden diýanetden gürrüň berjek bolýar, hiç zada işi ýok diýýär bulaň. Aslynda höwes ýok diýýär. Onuň sahaba näme etjegini bilmän bir ilerlemeli tarapda, ilerlän arkaly. Onuň näme etjegini bilmän ýa Resulallah, olar-a mal garaýarlar diýipdir. Onuň mal garaýarlar, aslynda diýipdir, hiç zada işi ýok diýipdir. Öwretjek bolýan aslynda işi ýok diýipdir. Pygamberimiz näme diýse gawy, olardan-da teleke ol alym eke bilip etmeýär diýipdir diýýär. Şolardan-da teleke diýipdir. Onsoň näme diýip barýardym? Bir sözümi ýitirdim. Hawa. Başga ondan öňünçe. Ha? Ha, aýat terjime edip barýardym da. Ve la terkenu meýil etmäň ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa, zalym kim? Ylmyna amal etmeýän adam biri. Ulakan zalym biri şo. Ve la terkenu meýil etmäň ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa, näme bolar? Fetemessekumun nar oda düşersiňiz diýýär. Goşulýarlar näme üçin? Töwerekden medet hantama, nusret hantama, kömek hantama, beýtmeseň hüjre kömek eden hakda diýýär-de. Açyk gürrüň. Alla näme diýýär? Wa ma lekum min dunillahi min awliýa ýok siz üçin Alladan başga kömekçi. Summa ondan soňram şeýtseňiz, zalymlardan ýaňa meýil etseňiz, la tunsarun medet edilmersiňiz diýýär Hudaý Tagala. Kömek edilmersiňiz diýýär. Bu gürrüň şta diýýär. Allah Tagala kimi ymam etýär, kimi başlyk etýär? Kimi diýanete sebäp etýär? Wejealna minhum eimme, Şolardan biz pişwa karar berdik, ymam karar berdik, adamlaryň hidaýetinden çürim, haçan? Lemma sabaru, ol wagt ike sabyr etdiler diýýär. Sabyr diýýäniň öňünde näme bar? Kynçylyk bar. Sabyryň aňyrda kynçylyga sabyr edilýär-de. Wejealna minhum eimme, şolardan ymam, pişwa, karar berdik biz, haçan, lemma sabaru, ol wagtyky sabyr etdiler, we kanu bi aýatina ýukinun, biz Allanyň nyşanylaryna, delillerine, aýatlaryna, ahkamatlaryna ýagynlar bardy diýýär. Hudaý islese bolýar, ýogsam bolmaýar diýip duran adamlar gerek, bilýäňmi? Gürrüň otam şo ta diýýär. Gürrüň şo ta diýýär. Muhammet Çopan Allah Tagala haýyr etsin. Şu özüme-de şeýle ha. Şu bütin namana içer maşgalaň bar-da, sen wagty içer maşgalaňda özüň Hudaýa pygambere dogurdyrmasaň, oglan uşaň ýedigli bolarmyka diýme ýa. Hiç wagtda bolmaz ýa. Wagty sen özüň şeýle bolsa dogurdyrmasaň, aýalyň bilen halal-haram saýgarmasaň, bedgatlardan göwräni çekmeseň bar, oglan uşaň hiç wagtda ýedigli bolmaýar. Şo taýçak bolýanym, şoňa gaty ýany daýym durmaklyk gerek. Ýogsam, ýani içerden ýykylmalyläden daşary ýykylsa ýykylsyn. Daşary meger bize näme berýär şi? Sen pul, suw puluň berjek diýip duran ýok, balyk puluň berjek diýip duran ýok, çörek getirip berýän ýok, melýonly soraýan ýok. Melýon sorasa iki sagat soraýardy, soram iki soraýmaýardy. Eý ol palany ýatyr diýerdi. Algyn işi ýok, berim işi ýok. Töwerek nämesi bar bize gelip töwerekden üçin biz şerigat depelemeli diýýärler bilýäňmi? Näme manasy bar şoň? Sen zendigine hiç nakşy ýok şu töweregiň. Töweregiň sen nakşy ýok. Ne zindigi şahsyň şeýle. Ýok ahun molla bir zat hüjräňi gözetjek, bir zat etjek diýip bar ahim. O gidip bar ahim goşulyşýarlar. O düýnüň gün maňa habar geldi da hüjreleriň başlyklarynyň biri näme diýse bolýar. Barmasaň hüjre harç etsin aktiw et diýdi. Hudaýyň özüne etibardy ýok, şo baýaga bil baglapdyr Hudaý saklasyn diýip. Derse oturyň. Adam şo taýdan gurluşyň nä? Ki tenha ýoly ki bizi Allah teberek we taala mähbub etjek şol näme? Sünnet-i Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Bir wagtda men şi özüm okyp berdim ustadan men. Hytaý Ejrahyň tagtynda bir dört ýyl oýda okydyk. Onsoň indi men okydan akla dogry. Ýolmada olakan taýfa, o toý ýaz, toý ýaz okydan akla. O men gideýin-de mundan boljak ýerde ejaza tagtadan bir baramda Ejrahyň tagty ejaza bermedi. Ýene-de bardym onsoň. Ejaza ber tagty men gitjek men okyp bilemok. Ejaza berdi onsoň. On beýläk baramda men bir zat meň kellämi meşgul etdi. Näme yapalım bolýar diýýän. Biz Ahun molla sekiz ýyl, on ýyl okyýas, indi öz keýfimizde dýubendiler, Hanefi mezhebiň nämeligini bilýänler, okyýas, öwrüp gelenimizde dünýä şikar bolýas. Dünýe basýar bizi. Işläp bilemizok. Işlejek-de bolsak ýene-de bizi bedgata garşy çekýärler. Näme waka? Aman bir gün men ussatlaryň birinden, Mufti Gasymdan sorajak, soradym. Ussat şeýle-şeýle gürrüň bar, men zehnime sorag şu diýdim. Nämma, towfygy handanma, towfygy mehnet ýok. Okymaklyga towfyk bar, ahun bolmaklyga towfyk bar. Kitap ýazmaklyga towfyk bar, takassyz okymaklyga towfyk bar, ýöne gel mantyga zähmet çekjek bolaňda towfyk ýok. Muň adyna men batlagy Türkmen sähra dakdym. Türkmen sähranyň batlagy. Giren şygyň bat, batýa ýöne külden. Zähmet çekip bilen ha. Oňa sen git ikindin gel, galam, galam bilen kagyz bilen gel, men aýdam sen ýazarsyň diýdi. Men-de bolýa diýip gaýtdym, ussatdan bir başy, men başy alyp git daw, barabilmedim. Şo sorag men zehnimde bar, näme diýip şeýle bolýar kaşy diýip men. Nädip towfyk berilmeýär şu bedgatlaryň öňünde durmaklyga, tähewwul döretmeklige. Mufid adamlar kän biziň aramyzda. Öz keýpimize olama mufidler kän, zähmet çekip gelip ýerler. Mekdep, aňry, bäri huda. Başardygyna görä muessir de, mesire halky türkmeni diýanata dolap biler zat. Muşkil nirde bilýäňmi? Ta ki Pygamberimiziň bir hadysyny size bardym. Pygamberimiz şonda aýdypdyr. Innekum ala beýinetin min Rabbikum. Siz öz Rabbiňiziň Allanyň dogry ýolunda boljaksyňyz diýipdir. Haçan çenli ma lem tezhur fikum sekretan. Iki däne mehnet diýen zat araňyzda döremese, siz dogry syrata mustakimde boljak diýip pygamberimiz. Iki däne mehnet diýen zat näme? Sekretul jehl. Bire bilenok. Bilmeýärsiňiz. O biri sekretu hubbil aýş, muhabbeti zendegi. Häki töweregini ýykjak ýahanyny. Töweregini ýykjak ýa-da. Gawy ýaşajak. Kepsi gürrüňsiz ýaşajak. Pygamberimiz näme diýýär? Entum tujahidune fi sebilillah. Siz Allahyň ýolunda jihad edersiňiz. We te'murune bil ma'ruf. Siz ýagşa çagyrarsyňyz. We tenhewne anil munkar. Tersini gaýtararsyňyz diýýär. Emma fe iza zahara fikum hubbud dunýa. Dünýäň muhabbeti dörese, indi her iki gürrüň-da. Içerden ýykylmana teýýar, daşaryn ýykmajak bolýany. Muhabbetü dünýe bar. Atdan gaçjakka, gözden gaçjakka, dilden düşjek, dile düşjekkä. Fe iza zahara fikum hubbud dunýa Pygamberimiz diýýär, her wagt siziň araňyzda muhabbetü dünýe döredimi, Fela tujahidune fi sebilillah. Allahyň ýolunda jihad etmersiňiz. We la te'murune bil ma'ruf. Ýagşa çagyrmarsyňyz. We la tenhewne anil munkar. Telekiden-de gaýtarmarsyňyz. Wal kailune ýewmeidin bil kitabi we sünne. Wagty ki meň ummatym muhabbeti dünýäni orta salyp-da, töweregini saklajak bolup-da, şerigat depelese-de, şol günüki bil kitabi we sünne, Kuran sünnet şeýdýär diýip ýaşap ýören adamlar, Kes-sabiqinel ewwelin minel muhajirin wel ensar, şo sabiqin ewwelin muhajir wel ensarlar bar-a, şol ýalak şol adamlar dereje bar diýipdir. Görýäňmi? Haçan towfyk alynýar? Şol ýaňky. Fe-izâ zahara minkum hubbud-dunýa. Hubbud-dunýa bar ortada. Atdan düşekkä, magamdan düşekkä, meseleden düşekkä, barmak çommaltjakkä, kepleş kep eşitjekkä, yzyndan soňram bar ahym sen wesselam bolýaň. Hudaý Tagalaň tarapyndan soňra medet ýok, nusret ýok. Aýtjak bolýanym sözümiň gysgasy, biz ýäni öz içeri maşgalaňda, töweregiňde her kim öz jaýgasynda yslam üçin, din üçin eger biz mufid boljak bolsak, muessir boljak bolsak bar ahym şu iki zat möhüm. Yhlasy batyn, ahlaky zahyr gerek. Içerden dogry niýetiň bolsun, ahlagyňda gawy bolsa, içerden niýetiň dogry bolsa, sen töweregiňi gözlemeýärsiň. Bu-da yhlasyň nägadar ähmiýeti bar Hudaý Tagalaň ýanynda. Ymam Buhary rahmetullahi aleý, Seýi Buhary, Ymam Buhary indiki wagt Fezai Mejazide tanymaýan ýok. Ymam Buhary, Ismail Buhary, şu Buharadan. Şol Ummat Yslamda bir 18, 16 ýaşynda ol okaş kitaby bar, şonda ýazýar şol. Başda-da kän kitap ýazýar. Oňa şo zamanyň ahun-mollary muňa bahyşlyk etýär. Nişabur eken Nişabur. Şo tada muň 3000 däne şägirdi bar. 3000 däne şägirdi bar. Olam şo tada indi ýaňky ahun-mollaň bahyşlygy şo tada işini edipdir-de. Şo tada adyny tutup bermeli alymyň-da şol bir gürrüň salýar orta. Bäsdi bak halga Kuran. Şu Kuran mahlukmy ýa mahluk dälmi? Mahluk diýende bejerilene diýilýär. Şo şo bişi bejerilipdir, kitap bejerilipdir, laptop bejerilipdir, döwlen bejerilipdir-de. Biz bejerilipdir. Mahluk da. Kuran Allah'ın kelamy da, o mahluk da ki o. O Huda men şu men ma, men kefim ma. Şu wagt şu men beceren zadym. Galam hamany men beceren zadym. Men kefim degen men kefimden. Başga bir zat däl ki menden. Şeýle, Kuran Allanyň kelamy-da, halk eden zady däl ki, Hudaý Tagalaň kelamy. Bizde şo kefimiz Allah Tagalaň amanlahyny bejeren diýmeýär ki, amanlahyň kefi diýilýär. Şeýle dälmi? Bila teşbih Allah Subhanahu we Taalanyň Allanyň kelamy ol mahluk däl. Oňa şo zada şo bähs oklaýanlar Kuran gelip biri ýamanlyk niýet bilen. Şu Kuran ýa ymam diýýär, 3000 nefer şägirdiň öňünde otyr. Şu Kuran mahlukmy ýa mahluk däl, Kuran mahluk däl diýýär. O Kuran mahluk diýip diýýär. Wa men beýle diýemok diýip dur o-da. Alýarlar göterýärler şondan. O wel wele. Kuran mahluk diýdi, Kuran mahluk diýdi. Şu 3000 nefer şägirtden kim galdy bu? Fakat birçe nefer ýanyna galdy. 2999 şägirt şu kefe biraz bilip ýa bilmäni şu şöpeleň içinde, gyýk-jyklaň içinde alanyp Ymam Buharydan sawulýarlar. Birçe Ymam Muslimi Nuşaburi galýar. O-da şygadar yhlas görkezýär, şo töhmet uran alyma baryp, şondan näme ýazan bolsa, men senden ylym daljak ýaly eken. Kitaplaryny tälim beripdir, şondan hiç bir hadys tutar rowaýat etmäpdir, şu Ymam Buharyň ýanynda durýar şol. Gör Hudaý Tagalaň işini, şol 3000 nefer şägirtden diňe Ymam Muslimden ýat bar, Jawidan ta kyýamata çenli. Galanlar ýere giren ýaly. Hudaý üçin bolsaň şeýle bolýar. Näme? Yhlasy batyn bolsa bara Allah razy bolsa bolýar. Halk gözüne görünmeýär o-da ussadyndan el çekdi ha. Ussadan neden çekdi? Meniň ussadyň diýdi da ol şägirde. Şägirt ussam gülüdaşýardy da, sen şeýtdiň, sen şeýtdiň ymama diýýär-de. O näme sen ussadyň diýýär da. Näme diýseň o ymam Muslim. Men sen dogry men ussadym, ýöne hak ussadymdan görende diýýär. Hak diýýär ussadymdan görende diýýär. Wada yhlasyň etýän işini Hudaý üçin bolsaň şeýle. Hudaý üçin bolsaň Hudaý Tagala seň arkaňda du, yzyň boş goýmaýar, yzyndan hüjräň ýörtýär, mollaçylygyňy ýörtýär, karyçylygyňy ýörtýär. Emma Hudaý şeýdip bolmasa, şoň yzy bar ahym boş çykýar. Boş çykýar. Eje han tagsyryny okyp ýatar, şonda bir üç däne ahun geldi Horasandan. Palança ahun bolup otyr özlerimiz, şonda Horasanyň ýagdaýlaryndan aýtýar-da. Şo Monewiň adyny ýadyma düşürjek bolýan. Hafez oglum, Tolbetjanda kimiň ýanynda okydyň? Molewi Doroşde. Ha. Molewi Doroşde. Ady Muhammetdimi? Hawa. Molewi Muhammet Doroşde şu taýda bar. Horasan şu wagt Diýanat taýdan Türkmenistan bilen kän öwde. Oň şonda şoň şahsy. Oňa da şu taýda akylly gürleş boldy, mollalar menden zor molla elbetde. Beýle şeýle gürleş boldy, otam Ýuwaşjak bolmaly, falan bolmaly, beýle bolmaly, şeýle bolmaly, hom o-da gürrüň berdi. Biz diýdi, täze okaýyp gelenimizde, ahun bolup gelenimizde, sünnet we bidgat diýip başladyk diýýär. Bizi metjitden şeýle çykarardylar diýdi. Git wehhabi diýip diýdi. Şeýdip çykarardylar bizi diýdi. Biz durduk diýýär, Hudaý ýol açypdyr, indi hom sahy hüjre bolupdyr, sahy medrese bolupdyr, bidgatlary aýdypdyr diýýär. Indi merhele geçmeli, teoreňi ýykmaly Hudaý üçin. Soňram Hudaý Tagala daşyňda dogrulyýar, içiňde dogrulyýar. Goşt, goşt bar-a, goşt, goşt diýip, ol okan şuňkumyň merkezi dini bolguny, hemin tory bolan aga, Mola Abdulwahid Goşçy rahmetullahi aleý, şo Hudaý mene şo tak baranda, Beluşda şo zada bir Kuhy Nemek diýip bir zat bar, bir ýaňky duzuň dagy bir forma, şorta çykýar. Şoň daşyna aýlanyp, şo zady mal öldürip, bir zat edip, aňyrda-da bir däne bar, agaça parça daňyp, bir zat edip, köllen şirkiýat-u bedat. Molana şondan dawatyny başlapdyr dagy. O, wel-wel oturypdyr otam. Nap öýüni belleýärler. Çyk şu taýdan, çyk git şu taýdan. Şüjre daryň diýene salypdyrlar, ahyr goşdan gidipdir ýeri. Jalga barýar. Jalkda dawat berýär, ýene otadynda kowýarlar. Soňra gelýär Hakabada. Soňram goşçynyň özi çagyryp getiripdirler. Şeýle töweregini ýykypdyrlar Alla sag razy bolsun diýip. Içerden ýykylmaga razy bolmapdyrlar. Fakat birçe däl bedgat edecek ol. Şu türkmenler ýaňky çanak geçirýärler, biri ölende aldym berdim, aldym berdim diýip, bir adam köne namazyny, arazyny hemme zat berdim etýärler. Okydy etýärler. Öňde bir göz dek duran-da şeýdip beýle bolsa namaz okyp bermeli, azatça gol ekemi diýip. Göz dek duran bolmaly, aldym berdim, aldym berdim, namaz boldy sawuldy, indi arazyny oky getir. Soram zekadyny oky getir. Soram üşürini oky getir. Şo bugdaý goýulýar şomy? Hawa. Şeý aglaýyp bäri süýşsün diýýär. Gyzyl gyzrak goýulýar. Hawa. Kitaba görä-de, kitap bir atypda uzak gürrüň o. Kitaba görä-de. O zaman aýtjak bolýanym, şu fakat şu bidgata aýyrjak bolup, Molamdan goşdy, 6 aýdan nana gitdi. Ahun däde, Bir ölende ýagşy kişim diýilýä. On salam aýdaýyn. Ol çaý başlady. Dogrumy? Ýa dogry däl. Ol çaýda. Sen ýene göre birçe bidgat aýyrjak bolup, 6 aýdan nana gelipdir. Nan köja bizde. Bu göre teoregimizi ýykmajak bolýar, eçeri ýykylsa ýykylsyn aga. Maňa zat diýmesene bolýar. Mufti Halid rahmetullahi aleyh bir mysal bererdi. Nagat mollala, ahulla diýýär. O diýýär, şotormork ýalak diýýär. Şotormork bar-a ol honda. Türkmen sen türkmenler näme diýýär şoňa? O lokon towuk. Düýeguş diýýärler. Düýeguş. Ne? Düýeguş diýýärler. O bir adaty bar diýýär, bilýäňmi? Oň kawurlaýarlar diýýär, gaçýar diýýär beýle şeyler. Oň ýadany näme diýdi? Kellen çägä sokýar diýýär, näme? Men-ä göremok, siz-de meni görmän diýip aýtýar diýýär. Şo jüre. Maňa zat diýmeseňiz bolýar. Şo sebäp bolugly türkmen ilde diýanat ösenok. Aý ýuwaş ýuwaş nämäň ýuwaşy? Haçana çenli ýuwaş ýuwaş? Aga, ýuwaş ýuwaşyň-da bir jaýy bar-da. Ha bir aý bar, iki aý bar. Neňki 70 ýyl? Nedaýy Yslamyň bir nomerinde men okydym. Molana Çabahali rahmetullah hafizahullah men diýe Zahidana geldim diýip. Onam diýýär, agşam namazy diýýär, Mesjidi Eziziýe bardym, Mowlana Abdülaziz rahmetullahi aleýhiň bar wagtynda bardym diýýär, agşam namazy diýýär, maňa geç ymam bol diýip diýýär, men ymam boldum diýýär. Onam sünnetleri okaýdyk diýýär, Mowlana diýýär, sünnetden soran diýýär, elini galdyryp diýýär, doga et diýýär, milletde doga ämin. Men nätýär, Mowlana bedgat etýär, sünnetden soran üýşüp doga ýok-da. Her kim öz dogasyny özi okymaly sünnetden soňra. Molana nätýä diýdim diýýär men. Molana bedgat edip dur. Men-ä keplemedim diýýär. O-da maňa kepleme, men-de gaýgylandyrmadym diýýär. Molana maňa keplemedi diýýär, men oňa keplemedim. Hop. Men gitdim diýýär, ýaňasy Çabahara. Bir aý soňram işim bolup ýene geldim diýýär. Äýne şu öňki bernama, agşam namazy geldim diýýär, bardym diýýär. Men ýaşa ymam boldum diýýär. Sünnetden soňram diýýär, bu gezek diýýär, molana doga etmedi diýýär. Molana diýdim diýýär, sen öňki gelende sünnetden soň doga etdiň. Bu gezek doga etmediň. Onda öňçe mollanyň tabyt etmeli, ondan soňram aýtmaly diýdi. Ha bolýa dagajan, siziň hüjräňiz bardy. Ahulyň-da tabyt, mollalygyň-da tabyt. Kitapda ýazyp dursuňyz. Hüjräň eýesi, jymgaň eýesi. Millet siziň agzyňyzy gözläp dur diýip boldy, etma. 75 edip gep. Ýuwaş, ýuwaş, haçan sen ýuwaş, ýuwaş. Haçan sen ýuwaş, ýuwaş diýip şo bir zat aýdylamy? Hiç zat aýdylmaz. Hiç zat aýdylmaz. Heniz bir belli-belli sap aýtdylar. Aýdanmy he ýerine gelen aw. Näme diýip, şol özleri barýarlar, ämin diýýärler, kabul bolsun diýip. Goçjak bolýanym, wagt uzaga gitdi. Bu gürrüň gije şu gürrüň bolup galdy. Men alyp okypdym. Mekdep abat etdim. Keyin derse gürrüň berdi. Bende o da şi muhim mesele. Kul in kuntum tuhibbuna da waga iddiaý Hudaýymyz barmy? Hudaý diýip beýäňmi? Hudaý täze muhabbetiň barmy? Hemme zatda hem şondan, şoňa bolmaly hemme zatdan beter. Pygamber aleyhisselam sünnetine görä bolmaly. Sünnete görä boljak bolsaň, heý şu zamanda Ybraýym pygamberiň ody şo. Şoňa girýäň gardaş, ýakyp ýolup barýarda seni. Öňde biri diýipdir-de bir aryf hudaýlykly adama, Men-ä şu adamlardan gewräp çekesim gelýär. Gyýbat töhmet zat kän, adamlar bilen kän gatnaşasym gelenok diýipdir-de. O-da aryf-da diýipdir, işaň zat diýipdir. Pygamberiň sünnetine görä bol diýipdir, hemme adam senden bizar bolar özi diýipdir. Aňsatjak ýol diýipdir. Pygamber sünnetine görä bolsa diýipdir, her takga goýjak bol, o, öňçe eneň duşman, ataň duşman, aýalyň duşman, wel-wele, gyk, çyk, näme bar? Geň galmaly, şeriýata görä boljak bolsa kim masgara etýär? Musulman masgara etýär bizi. Onda sen aý 40 ýüzünde barmajyk da bolsaň bar ahym, aslen. Özüňe-de ölümçik da ýörtjek da bolsaň bar ahym, pil göterä göterä saljak bular. Allah kuwwat bersin, gaýrat et, şu dogry diýip duran ýok. Bu muktada hem saýlaň biri, aradan bilen salamlaşdyk, Aman ahun, dostuň haja gitdi, haj sadaka berdi. Haj sadaka berdi, barmaýan, men barmaýan o zatlara diýdim. Barmadyňmy diýdim, men baramak o zatlara diýdim. Nädip baraňak diýdim, düşündirdim, baba diýdim, şu haj sadaka diýip sen şony ýok diýeňde 300 million, 400 million harç bolýar. Hop. Ine Mekgä barmaly bilek, Mekgede-de Lebbeýk, Allahümme lebbeýk diýip, lebbeýkiň manasy näme? Ýa Allah, sen näme diýseň men teýýardyr diýip aýtdygyň. O 400 million harç etdirdiň kime? Garyn doka. Garyn dokdan garyn doýrupdyryn sen-ä. Ine näme obada şu wagt nagat adam gurbat çarpyşajak ýa. Bular gözüň kör ýaly göreňak. Bar sen şoň biriniň ýarty gurbanlygyny äber äberenak. Oňa tagta lepbeýk diýme, nämäň lepbeýki? Eger şoňa ahuly dogurdyrsa bar, her bolsa gardaş berme. Çagyrsa barma bolsa. Aýal dogan bileje aýal dogan çagyrdy. Ejeke men barmaýan diýdi. Ahun şoňa meşruiýet berýär şoň. Oňa şeýt diýýär. Şoň şuja da muşkil şu dawada ne ulakan ahunlar da aýtmapdyr diýýär soňra. Şo şo aýtmadyklary millet imza atýar, dogry bolmaly, falan bolmaly. Ýa daýzalaryň biri, kümmetde habar geldi, daýzalaryň biri şo Täji ýegeniň aýtýany dogrumyş diýip bir gulak asmapdyr şoňka diýipdir. Onuň kiçi gany Täji-de, Täji ýegeniňki dogrumyş diýipdir. Aý, kyrky, ýüz ýyl dogry däl, indi özleri-de aýdyp durlar dagyn, bilýäňmi? Nagat gyýykçyga saldylar, bilýäňmi? Täze pygamber gelýär ýaly boldy türkmen jany öňe. Başga bir zat ýaly. Indi gel, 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 hawa, şunuňky dogrumyş diýip, baba, biziňki fakat şunda dogry däl, hemme zatda dogry Gurbanguly. Ýöne biziňkini kabul edenok. Hijaby gerek kahada, halala gerek kada, harama, bedgada dünde däl, hem-de şu ýol ki biziň ýolumyz däl. Hanefi mezhebiniň ýoly hemmesi dogry oň, fakat o dogry däl ki bu. Onuň üçin aýt sözüň gysgasy, dersiň öz külli mezmunyndan çykmaý. Şi ýani Allah Tagalanyň muhabbeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde, sünneti bolsa akgal ýadyňa düşmez agajan. Külli zendigide şeýle-de. Sünnet näme diýe? Sünnete görä Pygamber de jaý salypdyr, jaý sadaka beripdirmi? Pygamber de bar ahim sahabalar sünnet edipdirler oglanjyklaryny. Sünnet sadaka beripdirlermi? Näme edipdirler pygamber ýa? Şu sünnete görä bolsak inşallah şoň berekedine dünýä ahyret abat bolar. Elhamdülillahi rabbil alamin.